Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagymyz Awstriýa Respublikasyny saparynyň şäherlerini Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretärining ornatary hanym Rabab Fatima bilen duşdy. Hanym Rabab Fatima wagtap kabul edenligi üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň ýaklymy paragatçylygyny we durnukly üçin beýikligine gönükdirilen oňun beýtaraply kıyadatynyň ähmiýetini beledi. Hemde pursatdan peýdaranyp, Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň gahryman arkadagymda mehirli salamyny beýan etdi. Şeýlekem Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretärining ornatary gahryman arkadagymyň energetika we howa boýunça halkara Wien forumuna ýöňetilen mühim başlangyçlarynyň Birleşen Milletler Romasynyň mühim maksatlary hemde wezipeleri ilkinji nowatda ählimun paragatçylygy, durnuklylygy, howpsuzlygy üpçün etmek, durnukly ediş maksatlaryna ýetmek boýunça wezipeler bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny beledi. Gahryman arkadagymyz hanym Rabab Fatimany mehrini bereklep, Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretäriне ingo arzuwlaryny beýan etdi. Hemde Türkmenistanyň awraýly halkara guramalary, hususan Birleşen Milletler Romasy we onuň ýürütülişdirilen idaralar bilen köpügirli hyzmatdaşlygy iýilikderli ösürýäni aýtdy. Duşun ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň geljekde de Birleşen Milletler Romasy we onuň ýürütülişdirilen idaralary bilen ýüzary beýiklikde hyzmatdaşlygy giňetmäge taýýardygyny tasdiklap, Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretärining ornasaryna berik jan saglyk, bagtyarlyk, jogapkärlik işine üstünlikleri arzu etdi.